Häzir men geçip barakam. O bana ayolun gül gerekkem der. Soň menem ondan gül satyn alan. Soňra bolsa o gülü on özüne sowgat eden. Soň men onu duşga çagyran. Şeýdip biz duşýarys. Soň ýerge gydan duşýarys. Soň biz guda bolarys. Soň toy bolar. Soň oglumyz bolar, gyzymyz bolar. Soň ýene oglumyz bolar, ýene gyzymyz. Garaz keň çagamyz bolar. Soň ol men ejemlere gitjek diýer. Menem gidäý diýerin. Ol soň kepde 2 gerek gitjek diýer. Menem bolýa gidäý diýerin. Soň ol kepde 3 gün ejemlere gitjek diýer. Soň menem gakarym geler. Soň ejes jaň eder. Näme üçin gyzymy goý beremek diýer. Soň garaz göwne değişdik bolar. Garaz ýok. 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 Halle. Hani özüň eliň al. Ayog'lim gul kerak mi? Yo menen te öýlenjek ka.